Sistemam bozuldu kınam. Şu günler vardır gündüz hiç saat iyi bok akşam iyi. Kanyaşta lif çıktı akmadım. Bu sizi gıdıklandırmaz böyle ama azabı uçunular. Başladın mı? Özünden pes adamның durmuşunu görüp kıynanan olayan adamlardan yüreğim bulan ya diye. Bunu ben diyemok Fyodor Dostoyevski diye kümem. Bugünkü videomam gatty uzun. Şoň üçin aýtjak goýjak zatlamken taýyn mısınız dinlemäni? Eger hapa söýüşlerimi kabul etmeýän raýatlar bar bolsa bärden siktirip tozap gidip bilersiňiz. Çağalaňyzyň ýanyna naushnik takyp dinleň. Kanyaşna eger isleseňiz, islemeseňiz hem gaýdyryp goýberň bilet. Bir naraşy siziň aýaklaryňyzy döwer diýe we size pay tunalar diýe we men saýamda ýöreýäňiz diýer. Buna näme diýilýär kümem? Men diýjek zadym ketken, siz jogap beriň. Bu saparam. Yurdumuzda şoňalak adamlar gatken, manysyna çuňgur seresseňiz ýöne bizde onýalak minenýän ne mümkin? Aslında seresseňiz köpeňi diýäňiz, jeren sen näme Einstein mi bilet? Näme munýalak o çuňgur gurlan bolýan, näme etýän diýen oş bilýän. Men öz pikrimi beýan etýän, kabul ediň etmäň bilet. Siz 5 san çağa 92-nji ýyl men şumat 92-nji ýylyň 8 san çağasy bolmana hakkı hukuky ýok kümem. Eger sen cehaletiň kitaby bolsaň, äriň hem saňa meňzeş bolsa dogrup bilersiňiz. Köpsem pasobya için dogruya. 10 san çağa dograny elitkadan öý berilýärmişin Türkmenistanyna. Ödem latok yumurta berilýärmişin kümem. Latok yumurta berilýär kümem. 10 san çağa dogronda ýöne o çağa 18 ýaşyna geçenden soň oň näme boljagy belli-de. Seredin. Men şumat 33 ýaşymda 92-nji ýyl. Geçenki videomda öýi deň duşlamyň 8 sanyk çağa dogranyny gördüm we o meni gaterwet ýaralady kümejiklim. 92-nji ýyl bir yetkinjek gyzyň 8 san çağasy bolmaly däl. Nokot bolmaly däl. Maksimum 2 san çağasy bolmaly. 92-nji ýyl yetkinjeň. Sebäp diýsen biz intak durmuşyň başyna elitka, pasobya, onlatok yumurta diýip çağa dogurlanok. 8 san çağaň 1 şumat 10-12 ýaşlaryna ýa diýeli 17 ýaşyna durmuşa çykdy diýeli sistema garşy oňa kanun garşy ýöne biziň ýurdumuzda kanun bolmadygy üçin badyr kanun käbir ýerlerde ýöne bildirtmän hökümete durmuşa çykarýarlar. 17 ýaşyndaky gyýdlar durmuşa çykarýarlar. 18 ýaşyny doldurmadyk oglanlary öýlendirýärler. Käbir akylly ene atalar ýöne şolaram 1 ýyldan soň üreýär. Dogrumy? Enne hasapla. Men şumat 33 ýaşymda, men 17 ýaşymda durmuşa çykan bolsam, men şumat näçe ýaşynda çağam bolmaly? 17 ýaşynda çağam bolmaly. 1 ýyldan soň men şonu okutmaly, universitede okutmaly. Dogry dämi? Eger возможностум bar bolsa, ýekeje çağam bolsa, janym tenim bilen hemme wadymy berer. Eger men minenýamdaky adam bolsa, o kadar. Dogry dämi? Sebäp diýsen, hökümetine, adamlara peýdaly raýat bolmak üçin universitet okumak şert. Häzirki zamanada. Ýöne eger düşünseňiz, şo ýaşdan başlap dogry ejeňiz keyin, çıra öşdimi dogry doganyňyz keyin, üre, matgaňa tagam ejesini ügeýäňiz. O arada söz çenmasam da, ýöne siz dogruýaňyz, siziň şo yetişip barýan gyýdlaňyzyň köpüsini okudan alyp galýaňyz. Maňa wadyra jemeden şöyle bir molimler ýa-da jeren janny o ýerine biologiýa molim bolup başladym diýe. Zenan maşgalan anatomiýasy, erkek adam anatomiýasy gyýdlarda aýwaş bolýar. Dogry dämi? Yetkinjek ýaşa gelenine bili gelýär gyýdlan ganamasy bolýar. Doskoda zenan maşgalan üreme organyny matkasyny, erkeň üreme organyny urologiýa. Hemme dada çıdıp görkezýän o dünýä, oğlanymyz askar bilad edip diýe gürleýär diýe, jeren janny. Anan marsyň diýe, men biologiýa molim diýe.
Gıylamız utonya diye. Ve diye şöyle bir dekindi diye. Uçun madı diye. Nem için gelen okuwa hep de 3 gün geliyordu diye. Ejesine can ettim diye. Ecesi deydi diye. 2 sanak jigsi var. Şolara seyretmeli. Şun için gelip bilen ok. İcin sen vadra. Sen heleyin ağzına sıçayın. Çağan için doğurdun mu sen çağalanı? Nem için şu çağalar kördeki ne diyeniz siz? Garipler bir gün cennetin bolmadığını bilseler diye bu dünya hüküm kurup bilmersin diye kümem. Bunu men diyemok. Reidi Brostein diye kümecükdüm. Videomun sonuna geleceğiz. 7. Ağustos'ta Doktor Nişantaşı'nda kliniğimizde oluyor. Kimler randevu almak isteyen olsa profilimin aşağında numaram vardır. ZM'den mi yatıp bilersiniz? O tayda numaram var. WhatsApp'tan yatıp bilersiniz. Öptüm hemmenizi. Kümecüklem. Öğünüze koğuşa seyredin. Davayın. Paka.